Salam vatandaşlar, salam Merdan kardeşimiz, hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimiz Türkmenistan'da internetin el yetersizliği. Türkmenistan'da az görüp duruyoruz. İnternet hiç işleyen yok. Çağlarımız bilen görüş bilemiz yok. Yine Aşkabat'a baksan, Aşkabat'ta internet, YouTube'a giriyorlar, yazışanlar var, yazışanlar görüyoruz. TikTok'a giriyorlar mesela. Şular hakkında aytmak istediğiniz bir zatlar var bolsa. Bolýa. Esenlikler yurttaşlar, oňatmy dowam geçýärsi. Terejede döni tezliginem hem saytlaryňam köp saytlarym nemede ýapyk girip bolanok, maglumat alyp bolajak. Bizim Türkmenistanyň nemesi. Şonlara da ýagdaý bunu indi muny asıl bilnäli şol asylymyzy diýip fundamentem şonuň ýaly ýöne muny sosial mediada ýa Türkmenistanyň döwlet nähili diýýärden döwletimi ýa terror toplaryň görkezjek bolan nemesinde azky has awartylar edip görkezýärler. Aslında yalan ne bir hil düzgün dedik görkezýärler. Şonu internetden bol ýene okum maglumatam alyp bolýar, okum geçip bolýar, hatda ýaryşam geçip bolýar internetde diýip ýaşlaryň arasynda diýip şonuň ýaly oňsoň nähili diýýärden sosyal mediada başga da informasiýa gezýär ýene iş biznesmen diýip tanalýan adamlar var. O ýerde bu ýerde gürüňdeşlik edýär ýöne şu ýani işem gowy gidip duran ýaly görkezýärler internetden el ýeterdik görkezýärler. Aslında 1 megabitem ýok ene biziň owalarymyzda internetde tezligini ölçär 1 megabit ýok. Ene şol 100 megabit 600 megabitde çelle çıkan ene Ýaponiýadan gelen masalalar ýaly şu 600 megabit var şu taýda internetin tezligi. Indi bu internet nähili diýýärden soňky döwrüň maglumaty nähili diýýärden saňa indi şu wagtky Türkmenistanda bilgilerinde ýokary okuw jaýlary diýip atlandyryldy da şöyle bilgi berýän, bilim berýän. Diňe haýsam bolsa bir urdan görkezäl näşe dogry, näşe şunu öwrenmeli. Eliniň tıpanatlaryň çäre bir galyň içinde satylýarlar da ýani şu internetde açsalar bilýärler halk maglumat öwrenjek. Ýani bularyň öwrede oturan bilimi ýani ilymy ýalňyşlygyny ýani garşylyklaýan şonu halkyň bilimi öwrenjek bolan adamyň özü öwrenip bilýär ýani bu taýda ýalňyş informasiýa bar ýa dogry informasiýa bar. Şonu bir-birine deger nähili şol menen sistemde sosial özüň öwrenip halk milleti her türlü milletler başında hatırlarlar näme ýurdumyzda näme boljak, näme bolupdyr taryhym bilecek, gelejegimi görüp biljek, şeýle ýagdaýda näme gitjek şonu. Munam bularyň kitapçylary bar da şu wagt kitapçylaryň kitapçylary muny bilýär şeýle boljanda diňe şol fasad edýär fasad. Diýerler şu wagt töwerekleri faýta diýersin bolan internet gowy işleýär diýip şu taýam näme üçin gowy işleýär? Diňe Instagram üçin diýen ýaly. Bir TikTok bar azajyk. O taýda da ulakan maglumat ýok. Instagramda biziňkiler diňe şol öz bedegi jaýyny görkezler, näme naharya, näme içe zatlar görkezýärler ýani. Şonuň şu pullar iýiçen pullar nirden gazandy? Ýa şu görkezip duran eşikler
Neden geldi? Şu zatlar düğü yok yani. Ne menin? Maglumat yok. Dine fasat var da Instagram'da. Merdan kardeş, şurada hazırına suratlar paylaşacağız. Oku caylarında internete girip reklam ediyorlar. Google'da koydular bunu, internette bu näme tap suratlar koyduk. Mesela hazır ben başka vilayetleri bilmem yöne özümün vilayetim Lebap vilayetinde öz Çerjö şehrinde Pedinstitut var, Medinstitut var, Meduçilşi var, okucayları var, ulu okucayları. Yöne Lebap vilayetinde internet pes. Nämçin pes? Nereden bilýäs? Çağalarımız bilen gürleşip bilmeýäs, başında aýtdym. Soňam çağalarımız YouTube'daki zatları görüp bilmeýär, hiç bilgi alıp bilmeýär. Şundan bilýän. Yöne şu şurada goýulan suratlarda okuçular oku yerlerinde internete girip hemme demez informasiýa alýar dep görkezilýär. Vilayetde, Lebap vilayetinde internet yok bolsa, bu okuçular şu Lebap vilayetynyň Çerjö şäherindeki ulu okucaylarındaki okuçular, studentlar nähil gile internete? Nereden alýarlar informasiýany? Nähil okulary dewam edýär bunlaryň? Nähil bolýar bu? Başka vilayetler bilmem, başka vilayetler belki kommentariýada yazarlar vatandaşlarımız nähil tizligi internetin el yeter. Mesela gymmat baha. İnternetimiz Türkmenistanda gymmat el yeter däl. Ýene şundam adamlar uzakda çağalar bolan, enatası bolan için girip төлep girmeye çalışalar. Ýene şundayam internetin güýji, tizligi pes. Yokla ýene kaçsynlar endi bolam fasat denen başgalar gyýda olmaz internetin başynda oturan bular şuat. Bilgisayar diýär, türkçe kompýuteryň başynda otur ýüzüne seredip dur. O taýda internetin barlygyny aňlatmaýar ol. Näme içinde kart oynatdylar, surat çekipdiler. Ýa bir ýerden papka doldurar. Yani otoň näme diýerler şol bir näme papkalar bolar, näme maglumat saklanýan papkalar. Şoňa geçirip bir-birinden geçirip bir nähili kitap bolýan ýa bir tema bolýan şeý dip ulanıp berýärler. Neden boljak şonuň internet? Tyle 1 megabit bolmadyk internet. Näde bonuň ýa işläp bilýär? Aşgabatda bar. Aşgabatda barlygyny bilýäs. Bizlere aldığımız bilgilere göre Aşgabatda bar. Näme sadece Aşgabatdaki ilat mı kullanmalı Türkmenistanyň internetini? Nämçe Aşgabatda tizligi yüksek, başka vilayetlerde tizligi düşük, pes. Indi Ferdiň ştaýda men şöyle bir düşünjem bar. Indi bir halky oklatmak diýen bir näme bar bularda. Yani okudan açmaly däl halky. Taryhyny bilmeliler, edil şu wagtky döwrüni bilmeliler, geleceğini bilmeliler. Gelecek barada hiç bilmeliler. Tawrat şükret gelmeli. Indi ştaýda bularyň edýän oýny vilayetlerde internetin güýji ýetýäni diňe imor laýyn diýdi şoňa men wesur. Onda da Filistin istoriýada ýörüte palýandylar yani. İnşallah şükür, sabır şonuň ýaly. O şahir ýalypdyr, bu şahir ýalypdyr. Yani Allah berjek bolsa sen bilmeýän alarsın. Sen güýçli bolansoň Allah seni tinap ber. Ne ertir boljak, bir gün boljak. Şonuň ýaly bir täze şahir miýa bir şahir diýip atlandyrýan şonuň ýaly goşgu ýa ene sözler ulan diýip berilärmi? Olaryň diňe şol halky daşynda aýlap berler da. Halky güýmemek de önemli zatlarda uzak tutmak. Aşgabatda ene paýtagtymyň internetine aýlan gaýtdyma, ene fasat, ene de fasat şu Instagramda. Owa bir ýerden iýiç otellar, bir ýere gelip görenderler. Yani şonuň ýaly ýa-da Dubaýda da gelenlerin suratlarda da atar. Buna şol terror toparyň ýandaşlary bardyr, şonuň peýdalanıp duran halky, Aşgabatyň halkyny üçin ýörüte görkezlen ýani okudan açmalyk. İnternetiň tiline göre okuýanyň derejesini taýlaýar bular.
vilayetler için nahire kullanmalı aşkı için kullanmalı. Şunun yanında yang bela kestinga saatler berapa soal online yani gerekli maklumat olacak saatler. İşte de gemat VPN di platform pilihan yang kaçmalı internette de hemen malumat. Yani sen yukarı kuzayından sana bir malumat verdi. 50 yıl bundan önceki sistemin malumatı geldi. Şimdi sonra fikirlenip yani ösmek isteyen okuyucular diye studentler. Gelirler internetten solun nimesini gözler. Sonun doğru ne doğru taraflarını gözler. Ondan bir hep onun barar malumunun yanına eder. Sizin sisteminiz geç. Yani bizim doğru kavat gelen o. Senin yani fikir edersin, yani niyet edersin, yani mani çıkarıyorsun. Yine doğrusu yine şey değil. Ondan bunun yani edilse de nahil divaydan konkurrensiya olayan bir yani bir hareketin tankıydı olayan divay çekme. Şu bilim düşünce artıyor yani tartışmalı hareket çıksa emeller düşünceler artıp hasan geliş yurdun içi geliş gidecek de yani şu şeyler düşünen sonra. Yurtun içine paytahtın Göktepe'de olup yani Gazavat has olarak bizden görünen o Gazavat. Mesela özüne yılda bir yere Göktepe'ne yatlayan. Çünkü ben osalım doğan olup versin. Şunun yerlerde o. Yan kaçımı değerli gözün alında Göktepe yatı sen olsa onlarla doğanlık katmasın edip versin. Yani yurdun içinde Rus'liğin atlatmalı, onların MVD'sinden adam gelip tu başarılı günlerde sen olarak gidip yanına boynuna taktırıp versin ben içimden diye bunun yerlerde var. Yurtun ösmesi için, gelişmesi için yaşların bilgi alması gerek. Bilginin nereden bunun çeşmesi nerede? İnternette. Bilginin çeşmesi internette. İnternetin emşetmesi için internetin tizliğini östürmeli. Yurtun içinde bilim almak için çağlara, yaşlılara. Enetalar, bu enetaların görevi deyip düşünen köprağın. Gidip Türk Telekom'a gidip pul ödeyerler her ayda, doğru mu? Yani şunun tizliği pes gidip soramayalar. Ne için bu internete pul töleyes biz Wi-Fi'ye. Yani bunların tizliği pes. Biz YouTube'a girip bilmeyiz. Önler yoktu mu yalı? Önler mesela 2016-2017'de biz YouTube'a giriyorduk Türkmenistan'da. Ben girip biliyordum. 2015, 2016, 2017'de. Hazır yok. Hazır imo'ya bile girip gepleşip olmaya doğru düzgün. Nereden alsın bu yaşlar? Şunun için enatalar hep düşünüyor köprağın. Yaşların bilim almağı için. Yine biz Türkiye'ye geldik mesela sesli kitaplar var. Kitaplardan dinlep, sesli kitaplar dinlep köp bilgiler aldık. Çeşmelerine indik, son nemesine kadar tarihlara indik. Nereden aldık? İnternetten aldık bu zatları. Eneler trebut etmeli, enetalar. Çağların geleceği için, çağlarına bilim almak için. Yaşlar bilim almasa bu yurt, bu devlet hiç kaçan ösmez. Çevreden çevreye katına birse bu devlet hiç kaçan ösmez. Bu devlet ancak yaşlar bilen ayağa kalkar. Yaşların bilimi, düşüncesi, aklı bilen. Buyurun. O da benim bu sözlerle şu internetin kesimi günahkar, berde kan günahkar adam. Özlemimiz deyip aytsam oluyor da
Özlemimiz olanda kim yani yurdun içinde özünü devlet idaresi temsil ediyen yani görkez yani şu hizmet ediyen barıncılık bilen başlar enemeden altın asır paydarlar cemiyeti gitti bir çetinden ene 11 mesela yani 50 manatlığı 10 manatlığı ama 75 manatlığı yani 200 manatlığı olan mı ne mäňe goýdal, maddem goýdal, olmaly, näme, meli bir ilmsiz, bilimsiz, bilgisiz halky aldaşyp öýrenen şol edaralar nemeleri, işgärleri. Näçelik maddem bolan dänäme otaýda aňadan gelen internetin tilmasa, näçelik bolan dänäme. YouTube'un öňe neme, Google'a içine gelip döwlet işgärler halka ýaşlanmadan gelecekligin galmakyny şu işgärlemek. Başlaýanlardan yani altın asardan internetin kullanma täpärşolar. Bilýän şolardan ýöret edilen näme üçin işleýän, näme üçin öz halkyny, öz çağlaryny geleceğine badak bolýan. Sen iliň çağlaryny barp aldanyň bilen ýene sen çağlaryň şolaryň içinde sýara. Ýene sen tüň bolýar. Bir çetinden ne birin bir kaydarsın o uçaska o şehirde şolaryň eýeleri men taws koyun adamlary şoň özün merhamet hasap edýän ne bolar o Sowetiň o gençliginiň neme adamlary şolar häkimlikler var ýa yerli şolar yerli hökümet daşylary yerli hökümet ýöne ýylyna eýe çykmaly adamlar. Görýän adalatsızlyk görýän, näme üçin taýda işleýän, näme üçin öz halkyň sen başga birine ýa meni ýene birine ýa men çağam aldan bilen ol sen saňa da baryp duragyň taýagy. Ýöne sen bilen ol. Bulatlar üçin jogap bermeli bolara. Ýok men aýlyjygym üçin geldim diýsen, altyn asaryň içinde maňa aýtdylar men etdim diýen o bolmaýar. Senin jogap berçiligiň bar. Doğru. Jogap bermeli bolar. Birinçi daşar döwletden Zenanlymyň ýurtdaşyna çykyp durmuş gurnap galjak bolup öler, ýurda barmajak bolup. Olaňa bu näkaş bolar. Doğru, doğru. Näme üçin? Çünkü yurtun içinde bir umut kalmadı adamlara. Gelecek görüp bilenler yok. Yaşlar hiç geleceğini görüp bilmeýär. Yaşların maksadı sadece yurttan çıkmak, yurtta çıkıp daşar yurtta çıkıp haýsy yurt bolsam ben näme değil, önemli de yurttan çıkıp kulçuluk etmek. Yine yaşların hayali, düşüncesi şu. Umudu şu yaşlarımızın. Okuwa dep gaýdýarlar, ýa-da okuwa dep gaýdan çağalaryň berde işlep ýörenler. Görüp ýörüs. Yurttan çıksam boldy dep okuwa dep dokument oňartyryp çıkıp berde işlep ýörenler bar. Geleceğini gören yok Türkmenistan'ın içinde. Indi şeýle ýa-da ýani jogap bermeli bolar diýdik abalara. Indi gelecekki ýaşlar täze Türkmenistan gurnallar, bilim östürler, taryhymy öwrenerler, geçiş döwrüni öwrenerler, täze Türkmenistanyň geleceğini hayal ederler, pikir ederler, näme boljagyny analiz edip bilerler. Ondan şol döwlet işgärlerinde işleýänler bar, internet yapanlar. Aýtdylar men yapdym, men kestim diýenler. Ýa-ni men taws koyun adamlary, mehmeler, häkimler, o gençlik. Ine şolaryň akdyklary, çağalary, bilim alar da öz atalarynyň, eneleriniň dereksizdigini, şu toprağa, şu ýurda ziyan berkenligini bilerdi. Sen bu toprakda ýatmaly diýip gowurundan galdyryp da ýakyp da bir orsetde ýatyp bir gaşok külüň hem orsetde hep gaýsan etjekka. Öz nemetdir ýigrendirýärler, şolatlar pikirlensinler şu wagtdan. Merdan kardeş, sizin meniň döwrümde internet diýen zat ýokdy. Bizler şuňal kitap okap nämetdik, bilim aldyk. Ýöne häzirki 21-nji asyrda internet döwrü. Döwre bap internet döwrü. Ýaşlar internet bilen
bilim alıyor. Bu interneti yapan, Türkmenistan'da bu internet yapan yaşlarımıza bilim bilmeyen dövür, hazırki Türkmenistan'da bu ulu bir cenayet. Ulu bir cenayet. Bu ulu bir cenayet bulan için tribunala çekilecek adamlardan birileri nasıl internet yapanlar. İnternetin tizliğini düşük edemeyenler en ulu cenayetlerden biri olacak. Cenayete çekilecekler. O bilip ediyorlar. Üstesinde beni halkına genosit ediyorlar. Şimdi şol tarihte bol geçti. Halkına genosit eden ya başka halklar genosit edilen adamlar asıldı. Sonra külem yakalıp toprakta da münasip görmediler de suğa döktüler şolan küllerini. Benim yurdumuzun devlet işlerlerine şolardan ütleşik geliyor va. Genasidi öö çağalarının genasidini golda otuyorlar. Öö çağalarının. Neşörde Türkiye'de işleyes yaş çağalar. Al okuwa barmayan çağalarım kompüterda. Bu okullarda okuyanlar hep kompüterda. Näme bilgisi bar bulsa çeşmeleri kompüterden aktarıp da alıyorlar. Nehil çağalar, zehir gibi çağalar. Hemme zat bilýärler. Ýene bizlerin çağalarymyz näme? Hiç zat bilmeye, hiç bilimi yok. Hiç bilimi yok. Bu ulu bir, yani bir yurtu çökürmek için sadece bilimini çökürsen boldu, başka hiç zat gerek değil. Bilim sistemasını çökürdün mü, başka hiç zata garaşmalı değil. Gitti o yurt yoksun. Yani bizde şöyle söz var da cahil deyip bir söz var. Türkiye dillerinin içinde var. Yani. Asıl şonun manisi pikirlenip bilmeyen, bilýärsiz adam demek de. Ya pikirlesi gelmeyen, pikir edesi gelmeyen adam, düşünesi gelmeyen adam. Yani bizde şonu yanlış yerde ullanýarlar, yanlış yerde. Yani yaş yetkinjeklere indi dünýäni görüp analiz edip başlananlara, oğlan ýylara diýýärler, şolara jahil diýerler. Bunun yürüte bahsülen aydılýardy, yani jahil sen diýär. Sen pikirlenip bilen ok diýip. Indi sen öz geleceğine sen jahil, sen pikirlenip bilmeýän adam diýip tursaň, öz eliň bilen genosid döretip duran, genosidiň dowamyny, dowam bolmagyny döretip duran näme kömek etip duran adam bolýan sen. Jahil, öz çağaňa jahil sen diýip tursaň. Tamam. Näde bolsaň ýaşlardan bir bilim bolsun. Üstesinde interneti ýapyp oturýarlar şu an. Açmaly, interneti açmaly. Öňsüň öwrenjek, hem öňsüň öwrenjek. Vatandaşlar, enatalar, çağlarınızın geleceğini düşünýän bolsaňyz interneti açmagy trebut edin. Näme diýär türkmençesi trebut etmek? Soran. Talap. Talap edin internetin açmalygyny. Bu siziň eliňizde. İnternete pul töleýän bolsaňyz, siziň eliňizde o. Gidip soramaly. Talap etmeli. Näme meniň internetim tizli pes demeli. Şeýle bir ýagdaý bar da, revolýusiýa döretmegiň her türlü görnüşleri bar da, yani garşylyk, täzelik etmek, täzelik üçin bir el maýaşlyk etmek, el uzatmak gibi her türlü görnüşi bar. Sen düşünýän bolsaň özüň şunuň ýagdaý edip durýarlygy, şoňa kömek edýän, şu sistema kömek edýän bilýän bolsaň, hiç olmada şol edarada işlemeli däl. Çykyp gaýtmaly, zynk gaýtmaly. Şu mental skoy bolýan ýa, geňeşlik bolýan ýa mehmedi watlandyryp halk gowlap görenler bardyr. Ýa da ýanky Altyn Nasr bar. Sen şoňy bilýän bolsaň, çykyp gaýt. Ine şolam bir garşylygyň bir görnüşi şol. Ulam ahlaka bağlı bir zat. Sapara herkese gaýdyp geçe ahlak dep. Şu çağlarını geleceğini oylayan, şurada işleyen adam çağlarını geleceğini oylasa, şurada işlemez dep düşünýän.
ahlaky ýok bolsa gelecekde Volga derýasynda külü ýatar. Başga zat bolmaz. Boyun çağalarynyň, aktyklarynyň, çoğulklarynyň boyuny ezip geder. Men enam atam men gelejegimi düşünmändir. Yani şu wagtyny Türkiýanyň içinde bara, sosmediýada çykýarlar. Çağany Jany bir näşe çağany etkel mukadebe edýärler, ýöne oň aladys neden okur diýär. Indi täze Türkmenistanda internet näşeli boljak, şular hakynda biraz deşlersek. İnternet açyk. Meň düşünjem boýunça internet bir bilginiň ýeri, ol açyk bolmalydyr. Çeşmede, bilimin çeşmesi. O çeşmede, ondan yaramaz nähil diýýärdim, nä dogry ýa ýalňyş bilgiler emma, dogry bilgiler emma şoň bir özleri saýlap bilmäne mümkinçilik bolmaly ýani. Garan saýlar ýaly diýjek bolan. Doğru. Var mı yana başka aýtjak zadyňyz? Olmasa şurada tamamlayalım namazın sesini. Var. Vatandaşlar sizem ýa gaýdyşmaýaly enetalar köpüram talap edin. Garşylygyň her türlü görnüşi bir garşylykdyr. Oýlanyň, pikirleniň, Volgada ýatmajak bolsaňyz kül bolup Ulu bir jenayet çağalaryň, ýaşlaryň öňüne beýbat bolmak. Sağ olun. Sağ oturmadı.